Molim ýani edebagsyny geçenden soňra şu öz pikirini zadyny aýdanyňda da öz ýadam goşdygy özüňizden sat etsi diýeniňizde. Ýadam goşulanyňdan aýdymlar bar bir näçe zatlar bar. Şu bir näçe goşulanyňdan dinledim. Mene şolam üçin ýani edebagsymyň soňuna öz sözüňizi jemläňizde goşdygy okap berseler, şeýle täsirli goşsak, şol bir tomaşaçylara da okap berädim. Başystyny. Mugallim kärni baglap akbalym. Tapdym munna bagtym, gazandym tüýgi. Mugallim kärni baglap akbalym. Ulşabally meni üýt goşup duýgy, mugallim kärni baglap akbalym. Çağırın öňüne edemde çykys, görýän ýürekde üýt goşup bakys. Çarýanyň üstüme ýagyp dur alkys, mugallim kärni baglap akbalym. Tapylmaz dünýäde mundan gowulat, çağan bar ýerine aýry ünji ýat. Wagtym hoş, keyfim çağ, gelip ýörün şat, mugallim kärni baglap akbalym. Berýän ilm, öwüt ünlüw terbiýe, haýlap edip goşýan, goşan ter öýe, ugranda işemen barýan toýo, mugallim kärni baglap. Sağ ol molim. Şeýle molimden arasynda şeýle görüldüli açyk kapylar önüne geçirmeniz köp molimlere täsir etdi. Ýa-da gelek etsin diýäni etrabyň bir näçe ýerlerinden müdürler gatnaşdy, molimler gatnaşdy. Şeýle söhbetleşdi. Olaram gowy bahalar berdi. Hakykatdan özüňizde gatnaşyp çağalan gözlerine şeýle saatlyk berdi. Hormatly arkadaşymyza, arkadaşy gahrman terdarymyza ilgün bähbetli alyp barýan işlerini ulul üstünlikler arzu edýän janlar sag bolsun, ömürleri uzak